Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä, türkmen häkimiýetleriniň ag reňkli maşyn almadyk raýatlara garşy görýän repressiw çäreleri barha güýçlenýär. Yerli çeşmeler düýün 17-nji dekabrda gara maşyn gadaganlygynyň lewapda hem çynyrganlygyny habar berdiler. Mundan öňdüňe hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň gara reňkli maşynlaryna gadaganlyk girilipdi. Emma düýün köçede gara we garamtyl reňkli maşynlaryň ählisini saklap başladylar diýip Azatlygyň lewapdaky çeşme habar berdi. Ondan öň bu gadaganlyk daha şowda baryp ýetdi we yerli çeşmeler bu çäreniň esasan maşynlaryny takip edip ulanýan adamlara agyr degenligini habar berdiler. Geçen ýylyň aýagyna we şu ýylyň başynda Aşgabadda başlanan gara maşyn gadaganlygy yerli ustahanalaryň agdyna udyň nowatlaryň döremegine we maşyn reňkletmegiň bahasynyň birden ençemetse ýokary galmagyna alyp geldi. Soňky gelip bolşan maglumatlara görä lewapdan mardan Aşgabada gelýän awtomobilleriň eýeleri hem eger maşynlar ak bolmasa döwlet awtoinspeksiýasynyň uly ýollaky barlyk nokatlaryna saklanýar we şol ýerden ýyllaryna gaýtarylýar. Ýönelara ýyllaryna uğradylmalaryndan öň belki de akdäl reňkli maşyn minip barlyk nokatyna gelenlikler üçin 100 manat meçörüne jerime salynýar. Başga bir dinleýijimiz bolsa mardan şeýleýär. Arada öz awtologum bilen Aşgabat şäherine bardym. İş aladam diýinip Daşary Iqtisady İş Bankynyň ýanyndan mara uğradym. Köşküň ýanyna hol bir neşe gaçakçysyny tutarlar. Şolar ýaly bolup üýşüp sakladylar. Näme boldy diýsem, gara maşyn hemde vilayet nomeri diýdiler. Marly dinleýijimizin sözlerine görä ýol gözükçülük polisiýasynyň işgärleri özleriniň prezidentiň karary esasynda hereket edýänliklerini aýdypdyrlar. Şu gün garawum etrawyna baryp Aşgabatda alynan türjülük şahadatnamamdan habar soradym. Daýyda poduznak iştiraf gelipdir. Onuň egzamin bilen almaly idiler diýip adynyň aýdylmalygyny soran dinleýijimiz ýazýar. Şol wagtda türkmen medeniýetine gara reňkli maşynlara girilen gadaganlyk, bu gadaganlygy bodan adamlara görüljek administrativ çäreler hakynda hiç bir resmi maglumat berilmeýär. Resmi bolmadyk düşünürişlere görä akdäl maşynlara garşy başlanan repressiýa aksat alyna ýagşdyan halk pehmininden gara maşynlaryň yssyhy waly ýurtda saglyk üçin yaramly bolmadygyndan uğralýar. Daha şowda gara maşyn gadaganlygyna bagyşlanyp geçirilen ýygnakda bolsa prezidentiň hem ak maşynlary gowy görýänligi delil getirilipdir. Türkmenistanyň ag reňkiň kulty Berdimuhammedowyň häkimiýet başyna gelmegi bilen güýçlendi. Berdimuhammedow ministrleriň we häkimleriň bünýän gulluk maşynlaryny hem gara reňkden ag reňke geçirmeli etdi. Türkmenistanyň gara ýa akdäl maşynlary jowur ak reňke boýatmak talaby sosial ýeňillikleriň ýatyrylan, ady önümleriniň ençemetse gymmatlan we dorlaryň gara bazar narhlarynyň 10 manada ýeten, iş orunlarynyň köpçüliklerini gaýyt galdylýan wagtyna gawat geldi.